جوابیه شبهه سوم عدم تحقیق صحیح روایت عاصم ابن کلیب رضی الله عنه و استنباط غلط توسط مؤلف محترم جزوه طرح 4000 مسئله دینی طبق مذهب حنفی و سخنران محترم جمعه آقلا. Gürrüň idi. Hadisi we Mişkat Şerifde maruf be hadisi Asim ibn Kuleyb radıyallahu anhu bir muhterem musulman ahundogan mükümmetçi Hatibi Cuma'yı Akkala şu ikisi de bilelikde şu hadisi bu Hudaýyň bendesi ýazmaklyk bilen O Hudaýyň bendesi şoň hakynda jumada minberde gürrüň bermeklik bilen şu fetwany berdiler we belki bir sürü istidlalatlar etdiler ki taam meýit iýmeklik dogry. Olar bu hadysdan näme-näme istidlal edipdir, ony öz jaýynda men aýdaýyn. Elbetde öňçä şu hadysyň özüni terjimesini muhtasar suratynda ol bir tory kişiň özi ýazypdyr ştada men şony okyp berdim. Sefeý şasisi Ol bir jözbe ki muhterem musulman ahun dogumly hökümetçi ba unwany Terhi 4000 mesele dini tebgi mezhebe Hanefi diýip ilerisiň sefeý şasisinde şuny getiripdir. Terjime hadis şeýle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vakti ez defni meyyiti bermi geçten zene an meyyit şu ölünün zenanasy. Kesi pişe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feristade bud. Ve ایشان را خبر دادن که برای آنها طعامی ساخته است. و رسول الله صلی الله علیه و سلم دعوت وی را اجابت کردن و وقتی مشغول خوردن شدن اصحاب رضی الله عنهم دیدن که رسول الله صلی الله علیه و سلم لقمه را در دهانشان میچرخانند و فرمودن میبینم که این گوشت گوسفندی است که بدون اجازه صاحب وی ذبح شده و آن زن عذر خود را بیان داشتند. پس رسول الله صلی الله علیه و سلم به وی گفتن که با این گوشت اسیران را طعام دهید. Hop, şu muhterem musulman doganymyz şu hadisi ştada getirmeklik bilen we hatibi jumada şu hadisi Jumaň minberinden okyp da bir sürü istilalleri şuňusyny edipdirler. Awala hatibi juma o Hudaýyň bendesi ba tamam cüret şu rowaýaty aýdypdyr, şu ta diýipdir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taam meýit iýipdir. Bu bir gürrüň. Ondan sonra da Bismillahirrahmanirrahim hem diýipdir, şunu aýtjak, iýjek bolanda. Sahabalar da Bismillahirrahmanirrahim diýipdirler. Pes o näme diýip Bismillah diýmeklik şeýle bir taama haram bolmaz. Bu bir gürrüň. Ondan sonra bu muhterem musulman Kümmetçi ahun da olmady. Bu da diýipdir ki, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýle bir dawaty kabul edipdir. Imamyň yz ýanyna bir däne rowaýat okaýar, bu hadys, hadisi Jerir ibn Abdullah radıyallahu anhu ki Jerir ibn Abdullah radıyallahu anh aýtýar, ma ittihaze taam ra az niyahat midanistim. Ki an hadis niz ba hadisi fawqul zikr muarız est. Yani Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi gelipdir, taam eti iýipdir diýip aýtýar. Bu tada sahaba-da biz taamy meýiti ölüň ýanyna baryp tabarahym hamana bir zat ölüň öýünden bir zat iýmekligi nämeden bilýärdik? Biz Noha hany bilen deň bilýärdik. Otam şu hadis bilen Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem eden işi bilen Jerir ibn Abdullah radıyallahu anh arasyndaky aýdan sefini ki biz Noha hany bilýärdik, arasy mutaryz bilip aýdypdyr, ahyrda fesel edipdir. Ankasy kat niyahat mişemarat. Yani şu taameti iýmekligi Noha hany bilen deňelden kim diýipdir? Sahaba diýipdir. Ve inke davet da kabul mümkün. Taameti çagyrlanda baran adam kim diýipdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir. Pes fefhem düşün şu kefren diýipdir. Ve la tagfel ve la ta'khudukel asabiyye. Sen gafil bolma hakikattan. Ve seni Türkmen teassup tutup da var hem sen haky nahak edama diýip de var hem ştada şuň hakynda şeýle bir fetvany berip goýupdyr şu musulman doganymyz. Awal awada musulman dogan Nelekem hadis hadis Asim ibn Kuleyb radıyallahu anhu Inelekem şu meşkatçy. Meşkaty açýas, şu hadis nirde gelipdir? Görjek adamlar baryp görsünler. Muhterem ulama doganlarym, ahunlar, hormatly ussatlar, tagsyr Seffeýe punsedo penjahu do. Kobeyli baba keramat şu hadis gelipdir. Hadis hadisi Asim ibn Kuleyb radıyallahu anhu. Şu hadisde awwala wedde ki vakti ki hatibi cemaati yaştadı. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem iýjek bolanda Bismillahirrahmanirrahim diýipdir diýe musulman dogan. Şu rowaýatda Bismillahirrahmanirrahim dursun, tajada Bismillah de ýok. Rowaýaty dogry towzi bermeli, dogry açyklamaly. Lefz hadisde Peygamber Aleyhisselam Bismillahirrahmanirrahim diýdi diýen gürrüň ýok. Sada Bismillah da ýok. Elbetde belli bir zat ki, Peygamber Bismillah'da tam ýer nädir? Emma rowaýaty wagty rowaýat edende şu Peygamber Bismillahirrahmanirrahim diýipdir diýip ştada şu hadisden istilal etmeklik musulman dogan bir, bir ýalňyş gep. Ondan sonra sahaba da Bismillah diýipdir diýmekligi bu da bir ýalňyş gep. Keptada sahabaň da Bismillah diýeni hadisden sabyt däl. Ikilenji gürrüň. Ondan sonra da Peygamber iýipdir. Sahabalar iýipdir we de şu gep hem dogry däl. Belki ştada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu iýmäne duran şu agzyna bir salyp salypdyr agzyny agzyna. Otam ýuwdy bilmän, ýuwdy bilmän ahyrda belli bolýar, soralýar. Peygamber sallam diýen men aňlaýan şu goýun ýeke öldüripdir. Eýesiniň ijazasy bilen alynmapdyr. Hemin turi bir aňyrdan bazardan satyn alypdyr. O da aňyrsyny bakyp görlerini sorap tahkyk edenlerinde belli bolupdyr ki, o şu goýun eýesiniň ijazasyna bilen satylan mal däl. Ol zenanaň maryň gulamy barmyş, şo gidip goýun alyp gelipdir. Nahaýdan gelip Pygamber şundan iýmäpdir, iýjek bolupdyr, ýuwdup bilmändir. Bu bir gürrüň. Sahabalar iýmäne başlany şo, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň şu kefinden soňra Pygamber özi elam etdi diýýär, Et'ami hada ta'amal usara. Şu taamy kime beriň? Esirlere beriň. Kafir esirler barmyşdykla. Bu musulmanyň maly, musulman da şübheli mal iýmeli. Taam pygamber bolsun, sahaba bolsun şübheli zat iýmek dogry däl. Muny pygamber sallallahu iýmäpdir. Sahabalar şu iýdäp iýip başlan iýden terk etdi, iýmäpdirler. Kime bermeli diýipdirler? Kafir esirlere beriň diýip aýdypdyr. Şu taçelim gürrüň inşallah taala size belli bolandyr. Ýene bir gürrüň başlady we Muhterem Hatibi Jumyýa Akgala, senike gelip sen iki gepleseň CD urýarlar, saýtlary bar, bernamalary bar diýip aýtýarsyň. Alana kem şo bir tike gürrüň iki. Men owal şol ýaňky taam meýitiň hakynda gürrüň berdim. Şo bir tikäni goýaýyn we siz muhterem musulman doganlarym gazawat ediň. Ki aýa biz taam meýite haram diýdikmi? Aýa şoňa bismillah diýmek haram diýdikmi? Aýa şoňa şereket etmeklik haram diýdikmi? Aýa şu mejlise barmaklyk haram diýdikmi? Ýok, ýok musulman dogan. Biz Hanefi mezhepdäki hokmy mekruh tehrimi der hokmy haram diýip aýtdyk. Muny biz özümiz aýdamzak, Hanefi mezhebiň ulamalaryny nakyl kabul etdik. Onsoň şo taýdan gürrüň yzyna alyp gideýli inşallah taala ki aýa pygamber sadaka iýipdirmi ýa iýmäpdirmi? Orasyny bilýäňä. Pygambere sadaka haram. Muny öňçe men yzyna gürrüň edeýin. Öňçe şu tike muhterem musulman doganlarym geçen gürrüňden şu gürrüňi siz gulak asyň ki aýa biz taam meýitiň hakynda näme höküm beripdiris? Ta şu muhterem Hatibi Jumyýa Akgala Şu magan aýtýan kebinde sadykmy ýa sadyk däldigi näme bolsun? Belli bolsun bize. Ahun aga şo bölek gürrüň goý. Haýyşym ýa jan nowada, eý gözüňe döneýin, şu pygambaryň täji bilen, şu pygambaryň sakgal sermegi bilen, şu pygambaryň meňzeş dony bilen şu mekruh taam, şu haramyň hökmünde daşy, haram diý, haramyň hökmünde şi. We şuňa haram diý. Şu bir ulakan günäkärçilik. Şuňa ne yaparym bismillah diýmeli-aý? Iýjek bolaňda. Şuňa ne yaparym doga edende ämin diýmeli. Kabul bolsun baldy. Allah kuwwat bersin. Näce diýmeli şuny? Bir gürrüň yzyna. Inerek hem öde. Özünden gürrüň bermeli däl-de, kitapdan aýtmaly. Kitaba baraýly, kitap näme diýýär? Aýa Pygamber Huda sallallahu aleyhi we sellem sadaka iýýämişikmi ýa iýmeýämişikmi? Inerek hem Umdatul Kari Allama Aýni rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň ulamalaryndan Şerh Seýi Buharyda getiripdir ki, Jaa Salmanu ila Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem Salman razyýallahu anhu Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýanyna geldi diýýär. Haçan hine kadimel Medine. Ol wagty ki Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem Medinä göçüp baranda. Näme bilen geldi diýýär? Bir çanaga meňzeş bir zat, bir hurma alyp gelipdir. Fewadaha beýne ýedeýen Nebi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň getirip öňüne goýdy diýýär. Fekale Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Ma hada ýa Salman? Pygamber sorady, Ýa Salman, bu getiren hurmaň näme? Bu näme diýdi. Kale, Sadakatun aleýke we ala ashabik. Ýa Resulullah, saňa we seniň ýaranyňa sadaka şu diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Irfa'ha fe inna la na'kulu sadaka. Muny äkit diýdi. Biz sadaka iýmeýäs diýipdir Pygamber aleyhissalatu Hem çynanyky o-da şu bir özi bir köre belli gürrüň. Ulamalar şuny tesrihen ýazypdyrlar. Ki inne sadakate muharramatun ala Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem icmaan. Bi icma ümmet Pygamber aleyhissalama sadaka küllen haram. Ondan sonra Muğni'de gelýär. Az-zahiru enne sadakate farzuha we nefluha kanet muharramatun ala Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sadakaň nefli de, Farza-da Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme näme? Haram diýip diýýär. Wal aimmetu ala tahrimiha. Dört mezhepde-de şu bir makul we şu bir makbul kep diýýär musulman dogan. Ondan şu bärde özüň görýärsiň-a. Hojalara sadaka düşmeýär diýen gürrüň bar. Elbetde bu zamanda müteessifane hojalaryň köpüsi sadakany hojalaryň hojalar alýar. Äslinde şu hoja diýen jemaat eger hojalyk üçin bolsa, aňyrsa-da çyndan bir hoja barýan bolsa, biziň öz türkmen ahyrynda işini eşitýärsiň-a, keşdeler sadaka iýmeklik dogry diýýär. Näme diýip? Çünki şoň arkasy pygambere baransoň şikep aýdylypdyr musulman dogan, ki oň öz jüdägäne bir tahkygy bar, ony inşallah Allah towfyk berse öz jaýynda biz açyklap aýdarys inşallah. Bu bir gürrüň musulman dogan. Pes gözle. Pygamber aleyhisselam sadaka iýipdir diýmeklik şi ehli sünnet wel jemaat, Hanefi mezhebe hasan has, Dört mezhep ehli sünnet we jemaatda şu kep musulman doganym dogry kepdäki sadaka näme? Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme küllen haram şu. Ondan sonra gelýär göze inelekem. Meşkaty açýarsyň. Şu tada bir galaty bolugly. Ke şo näme etme bolýar? Açyklap bellisini etme bolýar. Ke şu muşkil nirden tapylypdyr? Inelekem Asym ibn Kuleýb radiyallahu anhu'nyň hadisi Meşkatda ýaňy aýtdym, Soffi Sefeýe Ponsede Penjado Baby Keramatyň I ew ýanjagazynda şi gelipdir. Osam ştada wagty ki sahaby Meşkat gelýär ştada şu hadysy rowaýat etýär. Kim aýdypdyr diýýär, Rawahu Abu Dawud wal Beýhaki fi Dalailun Nubuwwe. Iki däne kitabyň adyny beripdir. Ki şu hadys nirden rowaýat bolugly? Şo tadan rowaýat bolugly. Osam o-da musulman doganym, şu tada bir ýalňyşlyk bolupdyr sahaby Meşkatdan. Şuň bir ýerinde ýalňyş bolupdyr. O jür gelmeýär o-da akyly şuny kabul etmeýär. Bir tarapdan pygamber sadaka et diýmeklik. Bula özi külden bara köre belli gürrüň. O bir tarapdan pygamber taam meýit iýipdir diýmeklik. Bu tarapdan, o tarapdan sahaba biz taam meýit iýmekligi nowhahany bilen deň bilýär diýmekligi. Üçlenji gürrüň. Dördünjiden, tamam mezahibi erbeede, hasdan has hanefi mezhepde, dört mezhepde, hasdan hanefi mezhepde taam meýit mekruh tehrimi bolup, haram bärbaşyny gözläp duran zat bolmaly we şu gürrüň Hanefi mezhebiň ulamalarynyň gözüniň öňünden geçmedik bolmaly, şu bir warakyň gaýry gabyl tesewwur musulman dogan. Nälikem o-da, sahaby Meşkatdan bir galaty bolupdyr. O galaty näme? Galaty şuň üçin musulman dogan. Ki şu tada wagty ki rowaýat rowaýat etýär ahy. Rowaýat rowaýat edende felemma raja'a ol wagty ki Pygamber aleyhisselam Ýaňky adamyny gömüp öwrülende, Istakbalehu da'i imraatihi diýip, Meşkatda gelipdir musulman dogan. Meşkatda şo ölen adamyň zenanasy çagyrdy. Meşkat nirden rowaýat etýär? Ebu Dawutdan rowaýat etýär, Delail Beýhekiden rowaýat etýär. Ine kem şu kitaby kim öňümde-de şi Ebu Dawudyň gürrüňi. Ebu Dawud kitaby. Ine munda näme diýýär? Istakbalehu da'i imraatin bir zenana pygamberi çagyrdy diýýär. Pes belli bolýar ştadan ki, sahaby Meşkat şu hadysy rowaýat etmeklikde näme bolupdyr? Birçe däne imreetihi, bir däne he näme bolupdyr? Ezafa düşüp-de, şu galat fikriye näme bolupdyr müteessifana? Sebäp bolupdyr. Oňa şarda bir gürrüň-de bar dany. Bi bu hadyslary bir mantagada okylmaýarmyka? Musulman dogan, açyk aýdaýyn menden gürrüň, gürrüňe-de dost-dost mamla ras. Biziň mantagamyzda hadysy gysmatdan biz beter zeýif. Meger ol bir ulamalary, ol bir hüjreleri, ol bir mantagy ki, Zahedan bilen, Pakistan bilen, Torbete-Jam bilen, Hindustan bilen irtibat bar. Şo tada hadysy gysmatda elhamdülillah gawy-gawy suratynda okudylýar. Mantagada galan ýerlerde hadys bir ezafa zat okudylanok musulman dogan. Belli-belli hüjreleri ki şo tada irtibat bar we-de Buhary, Muslim, Tirmizi, Nesai, Ibn Maja. Ondan soňra Ebu Dawud, Sunen Nesai. Ondan soňra Musned Imam Azam, Muwatta Imam Malik. Ahun boljak ýylymyz bize sekiz däne hadisi kitap okytdylar. Buhary iki jelt kamyl okytdylar. Muslim iki jelt kamyl okytdylar. Sunen Tirmizi iki jelt kamyl okydyk. Ebu Dawud iki banälekem iki jelt kamyl okydyldy. Ondan soňra Sunen Nesai bir jildini okytdylar. Ibn Majadan bir hesse okytdylar. Musnede Imam Azam rahmetullahi aleyh kamyl okytdylar. Muwatta Imam Malikden bir hesse okytdylar. Şu tamam şu hadisi kitaplarda tamam şu mesele açyklap, açyklap, açyklap dört mezhebiň içinde Hanefi mezhebi sabyt edip, sabyt edip ewak etýär musulman dogan. Ki müteessifana şu gözüňe döneýin ahulla. Şular iki şu gün şu takykat ewaklap millet we fitne oklagly mekruh tehrimi zady haramyň hökmünde bolup duran zady iýmeli meşru zat jaiz zat pygamber-de iýipdir bir zat diýip şol oturyp dur ahim. Şular şu hadysleri okymansoň müteessifana şu betbagtlyga düşügli. Ine kem ýaňda tekfiri hadymyz nawar bolduk da biz elhamdülillah. Siz bärki wagt ýöne wehhabi, wehhabi diýip, haý ors gelýär, ha ors gelýär, ors gelýär, ha ors gelýär, ýöne oturan ýerinde milletiň ýüregini ýarar wehhabi, wehhabi diýip, şo wehhabileň öňünde elhamdülillah biz duşuga. Nawar tekfirihany köp, siz muhterem ulama doganlaryma gulak asandyrsyňyz. Siz ýöne oturan ýeriňizden ýöne wehhabi, wehhabi diýen bolsaňyz, biz şo näçe aýlap iş edinip elhamdülillah şolaryň öňünde durduk. Munazra çagyrdyk, hol hem gaçyp gitdile, mantygy kelala-da bir ümsümlik boldy musulman dogan elhamdülillah. We sen mutmain bol, şu bir zerre elmiýeti ki sen şu ara oklanyp barahyň gürrüň berilýär, şu mantygy Türkmensähradan tapylan zat däl. Muňa galabaja o gara daglaň düýbünde ulakan-ulakan aý palta bilen odun döwüldi musulman dogan. Köpden köp muňa bar ahym, burç ildi, kän-kän kynçylyk çekildi musulman dogan, hemin töri gelen zat däl o. Otamşa taýdan wada şuny düşüneýli ki sahabe meşkat şu hadisde şu da'i imraatihi şu öleniň zenanasy çagyrdy diýip aýtýar musulman dogan. Şuň şu taty ýalňyş düşüpdi näme bolupdyr? Şu öleniň zenanasy dämişdik belki şo başga bir zenanamyş musulman dogan. O şu taýdan marahim sahabe meşkat galatyýa düşüpdir. Ondan sonra wada inänekem. Şu meşkaty wagty ikiden açýarsyň. Ýaňky Safiýe Ponsen penjirede oturanda, şyň gapdalynda bolsa imra'atun bit-tenkir bilen nun urupdyr. Şyň gapdalyndan ýazgyly nusgada Rawaha Abu Dawud diýipdir-da. Nusgada näme ýazgyly? Imra'atun ýazgyly. Oň zenana çagyrt diýen gürrüň ýok. Başga bir zenana çagyrdy diýýär. Otam şo taýdan bolsa musulman dogan, seniňki gelipdirsiň şu rowaýaty Meşkatdan nagyl edip şony owdallap terjime etýärsiň we seni Hatyby Jumyke gelipdi barahym şu hadisiň üstünden sen bir zat beýan etýärsiň. Oh, gözüňe döneýin, sen şuň bir öwüni ardyny gözläp tabarahym tahkyk etmeli dälmi? Iki gepleseň-ä tahkyk etmeli, gawy edip tahkykatlary modellel edip, ahyrda düwmeli, millete aýtmaly diýersiň-da. Aýtýarmysyň ýaly wada sen pygamber haramy ýan edip dursuň. Ki pygamber sadaka haram. Pygamber iýdi diýip dursuň, bu taýda sahaba inkar edip dur. Arada taaruz döräp dur. Sen gelip öz istillaly şahsyň gelip sürüp tabarahym pygamber iýipdir, sahaba iýmeli diýip aýtýar. Pes biz iýmeli diýip aýtýas diýip tabarahym sen şu ara Tamamy Hanefi mezhebi fukahalary bilen mütäsibän sen näme bolup dursuň? Garşy bolup dursuň musulman dogan. Emma geleýli Meşkatyň haşiýesine. Meşkatyň haşiýesinde Molali Kaýry rahmetullahi aleyh ştada şu hadisi özi Mirkat ýa Meşkatyň şerhi da. Wagty ki şu hadisiň şerhine gelýär, geň galýar ştada. Ol bu diýýär näce bolýar diýýär. Zahir hadis diýýär. Ol bir zady ki biziň sahyp mezheplerimiz aýdypdyr ki yukrahu ittihadut taam fil ýewmil awwal şu aýatdan nahar pişirmekligi küllen dogry däl diýip aýtýar. Zahir hadise jur gelmeýär bu diýýär. Şu zahir hadis tam iýmeli iýmeli diýip dur diýýär. Pygamber iýipdir diýip aýtýar. Odam yzyndan diýýär bir 2 ila 3 ila 4 däne surat şaýat şeýle bolsun şaýat şeýle bolsun diýipdir barahim Moleli Kaýry rahmetullahi aleýh şu gürrüňden bir hokmy gaty beribilmäni geçip gitýär. Emma wagty ki gelýäs Meşkatyň başy ýerini okaýas. Nälekem Seffeýi sedo heftady se. Ştada Seffeýi bagyşla. Seffeýi sede penjao se. Meşkatda Molali Kari rahmetullahi aleýh inälekem ştada haşiýesinde aýtýar ki Rowaýat nämäň rowaýaty? Rowaýat ýaňky Jafar Tayyar radiyallahu anhu gürrüňi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ol habarly bolýar, şehit bolýar. Jafar Tayyar radiyallahu anh jengi Mu'tede Pygamber destur berdi diýe, Et'imu ale Jafar. Ale Jafar siz iýdiriň ki şolara bir bir meşgulyýeti çüwli ki olar iýip-içmän biljekkä zeýif bolamasyn. Şol mabna bilen mal Hanefi mezhepde şu ähli hanawada meýiti iýdirmeli diýip dönen fetwa beripdir-de. Bu taýda-da şony Mowlana Kaýy rahmetullahi aleyh aýdypdyr. We istina ahlul beýti lehu li ejli ijtima'in nasi aleyhi bid'atun mekruhetun. Ähli beýt, ýagny hanawada meýitiň adamlardan çürim taam bişirmekligi bu bir bidaty mekruhe diýipdir. Bel saha an Jerir radiyallahu anhu, Hazreti Jerir radiyallahu anhu sabyt boldy ki, kunna na'uddu minen niyaha Biz taamy ähli ähli meýitiň taam bişiripde adam bermekligini sahaba aýdypdy biz şunda wakaneden bilýärdik. We huwa zahirun fit tahrim. Şu diýä, şuň haram bolmaklygyny köre belli belli görüň şu diýä. Galil Gazali Imam Gazali rahmetullahi we yukrahul aklu minhu. Hem sanki ähli meýitiň taam bişirmekligi adamlara mekruh, der hukmy haram, mekruh tahrimi der hukmy haram. Eýni şo borum diýipdir, adamdan da gelip şony iýmekligi de bul hem näme diýipdir? Bu hem günäkärçilik diýipdir, bu hem mekruh tahrimi der hukmy haram. Hada iza lem yekun min mali el-yetim ew el-gaýyb diýipdir. Bu haçan boljak? Ol wagty ki şol bişirilen taamda ýetimiň haky bolmasa, ýa bir ýaňky ähli waryslardan biri bar gaýyp. bolmasa, şonda şi mekruh tährimi bolýar. Ýok, eger görerseň içinde bir sagyra oglan bolsa, ýa saňa meňzeş bar, şoňa diýip, şoňa meňzeş gaýyp biri bolsa, onda diýipdir, fe illa fe huwe haramun bila hilaf, munda haramlygyna gürrüň ýok diýipdir. Osam ştada görse, Molla Kary rahmetullahi aleyh de muteessifana şyň tahkygynda şi da'i imraatihi-de Belki dagy imre'etirligini näme etipdir? Aglaman geçipdir. Fetwasy şuň hakynda awal bir zat diýipdi, soňram bir zat diýipdi, muhtelef bolupdy. Soňram gelýär inäle kem Moleý Haý rahmetullahi aleýhiň ýene bir ýazan kitaby bar. Muňa diýýär Fethu Baby Inaýa bi Şerhun Nukaýa. Şerhun Nukaýada inäle kem Sefeýe çarsado penjano. Baba şehidiň ew ýanjagazynda. Şony çaplar fark edýär, men şonuň üçin aýtýan. Bu taýda saf sada fetwa beripdir. Soňky ýazan kitaby şi. We yukrahu ittihadu ziýafeti min ehlil meýit li'ennehu şuri'a fis surur la fi ziddihi we hiýe bid'atun mustakbatun. Mekruh göründi ähli meýitiň zyýafat bermekligi. Öňde bir size işaret etdim-a. Zyýafatyň taryhy bolýar. Çagyrmasy bolýar, üýşürmesi bolýar, iýip oturmasy bolýar. Sadaka bilen hiç müşgil ýok, sadakaň eltip bermesi bar, adamlara eý etmeklik bar musulman dogan. Şu näme diýip dur, şu diýipdir, mekruh tährimi we hiýe bid'atun mustakbatun bir aňrybaş teleke bir bedgat şu diýipdir. Yzyndan-da gürrüňi turupdy barahym şu suratynda şu gürrüňi ahyrky ýazan kitabynda näme etdi musulman dogan? Açyklapdyr. Ondan soňra ýene bir gürrüň dörýär bu tada. Ki biz näjire bileýli Molla Ali Kaýry rahmetullahi şu ahyrky ýazan kitablygyny. Onda şta diýýär, Wa kad basattul kelame ala hadal meram fil mirkat şerhil meşkat. Şerhun Nukaýda aýtýar ki, biz şu gürrüňi awwal mirkatda şu suratynda bar ýakyn bir açyklap aýtdyk. Şu kelam delil näme? Ki Şerhun Nukaýa Mowlidi Haýr rahmetullahi aleýhiň soňky ýazan kitabylygyna. Bu gürrüň şähetde elhamdülillah düşüner ýalak boldy. Emma geleýli, ýaňky hadise Da'i imrati Asim ibn Kuleýbe biziň elhamdülillah muhakkyk ulamalarymyz şuny tahkyk edipdirler. Ki aýa şu hadisi keştada Merkatda gelipdir Da'i imratihi. Fakat Meşkatda Da'i imratihi bolmany başga-da kitaplarda Da'i imratihi gelip, hä Meşkat Ebu Dawudy hadys beripdir. Meşkat Delailün Nübüwwany hadys beripdir. Bu ikisinde Da'i imra'atin bolup, başdaky kitaplarda Da'i imra'ati gelipdi barahim biz galatyýa düşämaýlyp, biziň ulamalarymyz tahkyk etdi musulman dogan. We nihaýetem bolsa şonuň tahkygynyň barahim şu taýda men hulasasyny aýdyp bereýin. Meşkat şuny aýtýar ki Delailün Nübüwwede şu taýda Da'i imra'ati şu öleniň zenana çagyrt diýýär. Inälekem Delailün Nübüwwede felemma raja'a Istakbalehu da'i imra'atin. Biriniň zenanasy, oň zenanasy başga bir zenana çagyrypdyr diýip gelýär. Ondan soňra öwräçik gelýär. Awnul Ma'bud. Şerh Abi Dawudda-da da'i imra'ati gelipdir. Ondan soň Bedlül Meçhud Şerh Abi Dawudda-da munda-da da'i imra'atin gelipdir musulman dogan. Ikisinde-de da'i imra'atin geligi. Ondan soňra öwräçik gelýär. Muşkilül Asar Imam Ebu Jahfer Tahawi Hanefi rahmetullah. Rahmetullahi aleýh. Garny sowumyň adamsy, Hanefi mezhebiň pugta alymy. Bu-da şonda gelýär. Hawa, onda aýtýar, maňa Resulüllahi sallallahu aleýhi we sellem fi jenazetin imra'atun min Kureýş. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemi bir däne Kureýşi zenana näme etdi? Mulagat etdi. Imra'atun min Kureýş. Kureýşden bir zenana. O ölen adamyň zenanasy däl. Kureýşiň bir zenanasy näme etdi diýýär? Mulagat etdi diýýär. Mümkin şo Kureýşi zenana Şun ýaňkyň öleniň zenanasy zenanasy bolsa bolamaly-da. Şo gürrüňde bar ahym ulamalar-da tahkyk edip bara küllen red edipdirler. Manyl asar Imam Tabi rahmetullahi aleýhiň kitabynda Kitap es-Seýd we Dabaýyhda-da Da'i imre'etin geligli. Ondan soňra ýene bu tada Sunany Darukutnyda Babus-Seýd we Dabaýyhda onda-da şu suratyn Da'i imre'etin geligli. Musned Imam Ahmed rahmetullahi aleýhde-de onda Da'i imre'etin min Kureýş geligli. Hulasa, şu rowaýatlaryň hemmesinde bar ahym, şi tesrih bolan musulman dogan, keşşi zenana, pygambary çagyran zenana bar ahym, şi şo ölen adamyň zenanasy dämişdik, başga bir zenanamyşdyk musulman dogan. Hatda, nälekem, Musned Imam Ahmed rahmetullahi aleyh de diýýär, ýaňky zenan, faqamatil mer'atu, ýaňky zenan aýtdy, turup aýtdy diýýär, faqalat ýa Resulallah diýdi diýýär, innehu kana fi nefsi en ejma'uke we men ma'ake ala ta'am. Ýa Resulallah men awwaldan ýürek höwäsim bardy. Seni çagyrmaklyga, seniň ýaranyňa çagyrmaklyga. Ýa işte zenany awwaldan Pygamber sallallahu daş töweregine aýlanyp, haçan bir wagt tapyp bolarka pygamberi çagyryp bolarka diýip barahym gözleşip ýörenmişdik. Ol öleniň zenanasy belkol bir zenany musulman dogan dämişdik ýani. Osam şu suratynda şuň tahkygy ştada belli bolýar. Ýöne siz eger kamyrrak siz muhterem ulama doganlarymyz molla. Ýa okyp beren molla doganlarymyz eger tahkyk etjek bolsaňyz inälekem sefeýe sisede heştady se jeldi ýeke fetawaý Mahmudul fetawaý Zahedany eger şuny barahym inşallah siz tahkyk edip dogan okysaňyz ştada bir unwany bar gosseraniden sofre ez suýe bazmendegany mutawaffa şe hadisi we şuňa derekli gürrüňleri elhamdülillah kamyl suratynda açyklapdyrlar sizem tahkyk ediň eger şu biziň eden tahkygymyz ştada ýalňyş bolsa Hop, hakdan gaçyp bolmar. Ýalňyşmaýan hem adam ýok. Inşallah näme etmeli? Kefi öwrüp almaly bolar musulman dogan. Ýöne sen muhterem Hatyby Jomei Akgala. We sen muhterem ýeke kümmetden ne tenha bu kitabyň başga-da sizi kitaplary ýazypdyrsyň. Allah saňa towfyk bersin. Men senden, taga sizden tagazam şi. We saňa meňzeşlerden hem tagazam şi musulman dogan. Biz size ýamanlygymyz ýok. Biziň adyňyzy, abraýyňyzy dökmäň yzynda dä. Bize başga bir garaz ýok. Siz gelip barahym mantygydy şi. Mekruh tährimi bolup duran zady Hanefi mezhepde halal etjek bolup, millete iýdirjek bolup başyňyza gaý. Baba şu ýok zatda. Wagty bir zat ýok. Sen gelip şu ba ýok zada ba diýmekligiň näme manysy bar? O taýdan göze. Siziň helemde şu gaýrata münüp duran kitap ýazmana, menbere jymadan çykyp gürrüň bermäne, o seniň tahkygyň bir sagat, iki sagat, dört sagat, on sagatynda gürrüň däl ýalak bolýar. Gel inşallah şu tahkygyň alla gel, inälekem şu duran dürbin, bu duran otag, taryhy belleme siziň boýnuňyza. Mekany belleme siziň boýnuňyza eý uly il men size aýdaýyn babajan bizä bir zat diýemizde gaçyp gitýär diýerler. Gelenak diýerler. Taryhy mekany siz belläň. Taryhyny siz belläň. Bizi öňçäräk aýdyň palan gün Hajy ahun palany siz bilen oturşak diýýär. Falan meseläň hakynda elam amady getiriň. Biz adam bilen dawamyz ýok kim barada. Uruş ýok, kine ýok, kudurýet ýok musulmandan. Oturşaýly, aýtýanyň hakmy, göze sürme. Aýtýanyň ýalňyşmy? Inşallah özüň hem düşünşersiň ýalňyşlygyny, daş-töweregiň hem inşallah tala bu gürrüňi düşünşer. Hop. Geçeýli başga bir gürrüňe. O gürrüň şuň üstüne, ki aýa. Bu Merkatda bir gürrüň gelipdi, bir fetwa beripdir dany. Men Fetawaý Wahidide bir Hudaýyň bendesi fetwa beripdir. Ýe Hanefi mezhebiň başga bir kitabynda hulasa bir kyly gelipdir, öňde bir ýarty mollaň bir arada gürrüňini gurasamyzda, hulasa bir kyly bar diýýär-de. Omşy kyl näme diýýär şo mekruh tährimi diýip etek düşürýär diýýär. Ýarym molla diniň äfeti. Ýarym tebip janyň afeti. Kyla Hanefi mezhepde hiç bir erzişi goýulmaýar. Wagty ki öwünde kal bolsa. Wagty ki mezhepde özi mutda bir muftabihi kol bar, sen bu tada kylyň bar hem hiç bir zada ýaramaýar musulman dogan. Indi geleý şuny tahkyk edeýli. Ki aýa bir fetwa, zeýif fetwa bir kitapda gelipdir. Merkat Dowlady Molla Rahmetullahi aleýh Da'i imraeti diýip düşünipdir. O hakykatynda ol da'i imraetimmişdik, başga biriniň zenanymyşdyk. Hulasa bir zady ýazylypdyr. Aýa şoňa amal etmeklik Hanefi mezhepde jaizmi ýa najaizmi? Şuny inşallah ökütrakda Allah towfyk bere men açyklap inşallah taala düşündireýin.